Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Awganystan'a 2 ýyldan gowrak wagt bäri Taliban häkimiýeti dowam edýär. Ma'lum bolşýar bu ýurtda dürli çaklamalary görä 1 millionyň gowrak etniki türkmen ýaşaýar. Ýa-ni ýakyna Taliban ýol başlygyna Awgan hökümeti ýurdun esasan demirgalyk sebitlerini kesip geçen iri suw tassamasynyň Koştepa kanalynyň gurulşygynyň birinji tapgyrynyň tamamlanyny eglan etdi. Koştepa kanaly Amy derýadan göz başalýar. Bu kanalyň gurulşygyny Amy derýadan suw içen Merkez Aziýa ýurtlaryna, şolhany Türkmenistanyny alada bilen sinedilýär. Koştepa kanalynyň aglaba bölegi Awganystanyň etniki türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan sebitlerini kesip geçýär. Etniki türkmenler Koştepa kanalyna nähili umyt baglaýar. Şol bir wagtda ýa-ni ýakyn Awganystanyň goňşusy Pakistan öz territoriýasyna ýaşaýan bir kanun migrantlary. Şol sany Awganystanyň bosgunlary ýurtdan çykarjakdygyny eglan etdi. Birleşen Milletler Guramasynyň bosgunlar idarasyna görä 2023-nji ýylyň dowamyny 700 000 çemesi Awganystanyň migrant ýa-da Awgan bosgunlary goňşy Irany terk edip Awganystana dolanmaly bolupdyr. Şeýle habarlar Awgan halkynyň arasyna şol sany etniki türkmenleriň arasyna nähili kabul edilýär. Media maglumatlaryna görä soňky 2 ýylda Iranda ýaşaýan Awgan bosgunlarynyň sany 5 million adamy ýetipdir. Biz şu we beýleki käbir soraklaryň töweregine söhbetleşip geçirmek üçin Awganystanda ýaşaýan etniki türkmenleriň bir wekili, öňkü jurnalist Rozmurat Türkmeni gepleşigimize çağırdyk. Awganystany media zatlygy bilen bagly dowam edýän çäklendirmeleriň arasyna biz howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli söhbetleşimiziň adyny we sesini efirde üýtgedip eşitdirýäris. Söhbetleşimiziň interwýuda aýdan sözlerini dinleyijilerimize eşitdirmek üçin meňe kardeşim Ýewşan Anna Gurban kömek edýär. Dünýä türkmenleriniň nowbatdaky sany Awgan türkmenleriniň durmuşyndan söhbet açýar. Rozmurat gepleşigimize hoş geldiňiz. Awganystanyň inni 2 ýyldan gowrak wagt bäri Taliban häkimiýeti dowam edýär. Demirgalyk Awganystanyň bilşimiz ýaly dürli çaklamalary görä 1 millionyň gowrak etniki türkmen ýaşaýar. Ýurtda häzirki wagtda ykdysady şertler nähili ma'lum bolşýaly Taliban ýol başlygyna Awgan hökümeti heniz beýleki ýurtlar tarapyndan hemde halkara guramalar tarapyndan ikrar edilmedi. Şol bir wagtda Taliban hökümetiniň aslynda insan hukuklarynyň barha yaramazlaşýan ýagdaýy, şeýle-de aýal gyzlaryň hukuklarynyň ýeti çäklendirilmegi sebäpli käbir halkara haýyr sahabat guramalary Awganystany berýän insanperwer ýardymlaryny kesmeli boldy. Awgan halky şol sany etniki türkmenler nähili şertlerde ýaşaýar. Taliban topary Awganystanyň häkimiýeti ele geçireli bäri daşary ýurt döwletleri Awganystany Taliban ýol başlygynyňky Awgan hökümetini ikrar etmeýär. Şonuň üçin hem de aýal gyzlaryň bilim mümkinçiliklerinden mahrum edilmegi derarly halkara uramalary insanperwer ýardamlaryny beretdi. Şeýle ýagdaýda etniki türkmenleriň hem aglaba bölegi öňkü ýyllar bilen deňeşdirilenine agyr şertlerde ýaşaýarlar. Rozmurat ýurtda öňler etniki türkmenleriň öz başlyk medeni guramalary hereket edýärdi. Häzirki wagtda şeýle guramalar barmy etniki türkmenleriň? Olar häzir hem bar. Ýöne Taliban toparynyň häkimiýeti eýlemeginden odal, ýagny 2 ýyl mundan odal ýurtda hereket edip gelen guramalaryň işgärleriniň ençemesiniň daşary ýurt döwletlerine bosgunlyga çykmagy bilen bu guramalaryň işçiligi peselli. Bu guramalary öňkü agdalaryň ornuny täze goşulan adamlar häzir hem öz işlerini dowam etdirýärler. Ýöne öňküler ýaly işçilik, öňögdüşlik ýok. Ýa-ni ýakyn Awganystanyň goňşusy Pakistan ölçägine bir kanun ýaşaýan migrantlary şol sany Awgan bosgunlaryny ýurtdan çykarjakdygyny eglan etdi. Birleşen Milletler Guramasynyň bosgunlar idarasyna görä 2023-nji ýylyň dowamyny 700 000 töwere Awganystanyň bosgun goňşy Irandan Awganystana dolanypdyr. Şeýle habarlar Awganystana nähili garşylanýar, nähili kabul edilýär. Belki şol ýurtlarda ýaşaýan tanış bilişleriniz bardyr. Şeýle ýagdaýlar barada giň jemgyýetçilikde nähili pikirler öňe sürilýär. Dogry. Hususan soňky 2 aýdan gowrak wagt bäri Iran we Pakistan Awgan bosgunlaryny ýygyna Awganystany uğradyp başlady. Pakistanly Awgan türkmenleri kowçun bolup ýaşaýarlar. Olar hem ýyllaryna gaýdyp gelmeli. Meniň pikirimçe Pakistan döwleti olara zulüm edýär. Bilşimiz ýaly her bir döwletde bosgunlaryň meselelerini seredýän ýürüýte edaralar bar. Şu edaralar umumy düzgünlere laýyklykda bosgunlaryň hak hukuklarynyň kemsidilmeginiň öňüni almak üçin iş alyp barmaly. Pakistanda ýa-da Iranda ýaşaýan Awganystanyň bosgunlar özleriniň hak hukuklarynyň baskylanýanlygyny,
özleriniň arz şikayetlerini seredilmeýändigini aýdyp şikayet edýärler. Bilşimiz ýaly Taliban ýol başlygyna Owgan hökümeti öz häkimetiniň ilkinji ýylyny merkezäz ýurtlarynyň suw üçinçiligine de täsir etjek ýeri bir suw taslamasynyň Koçtepe kanalynyň gurulşygyny girişilýändigini eglan etdiler. Ýa-ni ýakyna bolsa bu taslamanyň gurulşygynyň birinji tapgyrynyň tamamlanyny eglan edildi. Şol Koçtepe kanalyny baryp gördüňizmi? Şu taslama bilen bagly size nähil maglumatlar bar? Koçtepe kanalynyň baş sakasynyň boýunda köp sanly etnik türkmen ýaşaýar. Koçtepe kanaly başlanýan nokodundan te ahyrky nokoduna çenli türkmenleriň ýaşaýan sebäplerini kesip geçýär. Bu kanal Owgansanyň Balx vilayatynyň keller etrafyndan başlanýar. Amy derýanyň bu çaýaklary Owgansanyň Özbegistan bilen Täjikistan aradaky serket ýakalary bolýar. Bu kanal şol sebäplerden gözbaş alýar we Owgansanyň Joguzan vilayatynyň geçip Faryab vilayatynyň Antkoy we Beýleki etraflaryna çenli uzap gidýär. Koçtepe kanalynyň umumy uzunlygy 285 kilometr, çoňlugy 8,5 metr, iňi 100 metr bolup, ol esasan türkmenleriň ýaşaýan sebäplerini kesip geçýär. Bu sebäpler ençeme ýyllardan bäri suwsuzlukdan, gurokçulukdan ejir çekýär. Koçtepe kanalynyň gurulşy 3 tapgyrda alınıp barlýar. Taslamanyň birinji tapgyry tamamlandy, ikinji tapgyry dowam edýär. Üçüncü tapgyrda kanalyň boýundaky ýerleriň Owgansanly ýaşaýjylara paýlanyp beriljekdi aýdylýar. Owgan häkimetleri Koçtepe kanalynyň ugruny, kanalyň boýuny ýeri oba hojalyk önümçiliginiň alınıp baryljakdygyny aýdýar. Kanalyň boýuny nähildir bir işçilik, täze daýhan hojalyklary, täze açylýan ekrançylyk ýerleri göze iýilýärmi? Her wagtda awkem göze görünüp başlady. Taslamanyň 3-nji tapgyryna kanalyň boýundaky ýerleriň ilaty paýlanjakdygy aýdylýar. Koçtepe kanaly esasan türkmenleriň ýaşaýan sebäplerinden geçýär. Ýöne ila darasynda aýdylmagyna görä, Pakistandan ýa-da Iranyň ýurda dolanyp geljek etnik paştunlara kanalyň boýundan ýer bölekleriniň beriljekdiги aýdylýar. Olaryň Pakistandan getirilip Koçtepe kanalynyň boýundaky sebäplere ýerleşdiriljekdiги aýdylýar. Ýöne aýdysym ýaly Koçtepe kanalynyň boýunda esasan etnik türkmenler ýaşaýar. Türkmenler özleriniň ekrançylyk ýerleriniň ýokdugyny şikayet edýärler. Ýöne olaryň arz şikayetlerini gulak asylmaýar. Talibanyň merkezde ýaşaýan ulu başlyklarynyň aýtmaklaryna görä, Koçtepe kanalynyň daş döwregündaky ýerleriň paştunlary paýlanjakdygy aýdylýar. Türkmenlere känwer jaý berilmez. Eger ýer bölekleri berilse de az berler diýilip çak edilýär. Yerlerin aglawy bölegi puştuğunlara veriler diýip pikir edilýär. Birinji tapgyr tamamlanan bolsa, häzirki wagtda şol Amy derýadan Koçtepe kanalyna suw akyp başladymy? Siz şonu gördüňizmi? Hawa, häzir kanalyň baş sakatyndan birinji tapgyrynyň tamamlanýan ýerine çenli Amy derýanyň suwy açyldy, suw geldi. Üçüncü tapgyr henüz başlanmady. Ýöne taslamanyň gurulşynyň dowam ettiriljekdi barada gurrun bar. Mänim Morşiýaly kanalyň bir bölegi ýaňsyňam bellek geçiňiz ýaly etnik türkmenleriň esas aglawa bölegi etnik türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan sebäplerini kesip geçýär. Ýaňam gurrun etdiňiz ýöne etnik türkmenler kanalyň gurulşyna nähili umyt baglaýar? Etnik türkmenler umytly. Owgansanyň Joguzan vilayatyny, Joguzan vilayatynyň Akçy etrawyny, Meňejik, Mürdiýan etraflaryny, Balx vilayatynyň Döwletdabad etrawyny ýaşaýan türkmenler ýyllar boýy suwsuzlukdan ejir çekýär. Olar suw gelse biziň peýdamyza bolar, ekrançylyga ýardam bolar. Hal ýagdaýymyzyň gowlanmagyna iteregi berer diýip pikir edýärler. Emma beýleki tarapdan ila tarapyna aýdylmagyna görä, türkmenleriň ýaşaýan sebäpleriniň Owgansanly puştunlara berilip türkmenleriň çetledilmeginden howatyr edilýär. Bir de urýangyşmasam 2018-nji ýylyň fevralyna Türkmenistan, Owganstan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň Owgan bölegine bagdyrygy berilipdi. Soňra bu taslamanyň gurulşyk işleri togtady. Häzir şu taslamanyň töweregine nähildir bir işler alınıp barlýarmy? Şu taslamanyň geçen sebäplerini sapar edip gördüňizmi? Göze ilýän gaz geçirji barmy ýa ýere serilip ýatan turbalar ýa beýleki gurulşyk tehnikalar göze ilýärmi? Şu taslamanyň geçen sebäplerini öňkü hökümet döwründe tapy taslamasynyň başlandy. Soňky wagtlarda tapy taslamasynyň gurulşy işleriniň gaýtadan başlanjakdygy barada gep gurulňlar bar. Ýöne herki wagtda iş ýüzünde başlanan zat ýok. Tapy taslamasynyň durmuşa geçiriljekdigi barada ila darasynda arzu umytlar bar. Onuň aptalyndan Demirgazyk Owgansany paýtagyt kabul bilen birleşdirýän bir ýol bar. Ýöne ol ýoluň ýagdaýy gowdal. Her hökümet şol ýoly awatlamak işlerine de girişýär. Şol wagtda Koçtepe kanaly hem durmuşa geçirilýär.
Şular ýaly taslamalara seredilip gelýär. Şonuň üçin tapy taslamasyna hem gaýtadan başlanýar diýilen arzu umytlar peýda boldy. Ýakyny Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda dünýä türkmenläriniň ynsanperwer birleşiginiň maslahaty geçirildi. Şu maslahatdan habaryňyz barmy? Owgan türkmenläriniň wekilçilik eden agdarlar maslahatda owgan türkmenläriniň meselelerini gozgadymy? Biziň bilşimizde görä, Owganistanyň 4 millionddan gowrak türkmen ýaşaýar. Olaryň aglaby bölegi Türkmenistan bilen serhet ýakalarda ýaşaýarlar. Aşgabatda geçirilen üýçülüňi biziň bilşimizde görä Owganistanyň gatnaşan türkmen ýok. Her ködörde bilşime diýali teknologiýanyň ösmegi bilen sosial mediýanyň giň ýaýramagy bilen biziň ullukan dünýämiz kiçik bir owaý urly. Diýjek bolýanym bu maslahatdan owgan türkmenleri hökman habarly bolardy. Owganistanyň Aşgabatda geçirilen maslahatda gatnaşan adam hem ýok. Şol maslahatda Owganistanyň türkmenleriň meselelerini agdan adam hem ýok. Serhet ýakada ýerleşýän türkmen owalary bar. Olaryň tebigi gaz üpçünçiligi, elektrik üpçünçiligi bar. Olaryň aşyklary ýanyp dur. Biz görýäris, emma biziň ülkemiz elektrik energiýasynyň ýetmezçiliginden ejir çekýär, kötenýär. Biz Aşgabatda geçirilen maslahatda Owganistanyň gatnaşan adam bolanlar diýip pikir etmeýär. Ine ilatyň durmuş ykdysady şertleri barada görüňetsek, ilatyň iş mümkinçiliklerine näýili? Haýsy pulduklarda iş tapmagy mümkinçilikler bar? Täze iş ýerleri açylýarmy ýurtda, Owganistanyň? Her kuwatda bu urda täzelik ýok. Koçtepe kanaly bar. Şonuň gurulşygyny işleýän adamlaryň sany artypdyr. Ýöne owalarda 100 göterimden bir göterim adam şeýli işlere goşulyp bilýär. Öňkü ýyllar bilen deňeşdirilenne häzir iş tapmak kyn, bosgunlyga çykmak hem kyn. İran, Pakistan we Türkiýe ýaly döwletlere de çykmak kyn. Köp adam işsizlikden ejir çekýär. Owganistanyň ýöň bolan düzgünlere görä, eger kimdir biriniň atasy ýokary wezipede işleýän bolsa, şonuň ogullary iş tapyp bilýär. Tanşy ýok adamlara iş hem berilmeýär. Başga zat hem berilmeýär. Olar beýkar, işsiz galýarlar. Bazarlarda bahalar näil? Azy haritlaryň üpçünçiligi bahalar näil? Gymmatçylykmy? Haýsy haritlar has köp ýeterli, haýsy haritlar has köp ýetmezçilik edýär? Her kuwatda hususan Owganistanyň demirgalyk sebäplerini haýratan geçelgesi arkaly Türkmenistan dünýäde Özbegistan bilen aram gatnaşyklaryň ýola goýulanyny sebäpli soňky 2 ýyl bilen deňeşdirilenne azy üpçünçiliginiň ýagdaýy biraz ganymat. Geçen 2 ýyl bilen deňeşdirilenne biraz arzanlaýyş bar. Ýöne ýyl günüň esasy meselesi işsizlik. Ýogsa häzir parahatçylyk hem berkarar edildi. İlat işsizlikden ejir çekýär. Emma 2 ýyl odalky ýagdaýlar bilen deňeşdirilenne arzanlaýyş bar. Gowy. Indi aýal gyzlaryň mümkinçilikleri barada görüňetsek, aýal gyzlaryň bilim mümkinçilikleri, iş mümkinçilikleri çäkli bolmagyny galýar diýdiňiz. Gyz şagylary näçe ýaşa çenli mektebe gitmäge ruhsat berilýär häzirki wagtda? Aýal gyzlary düýbünden işlemäge ruhsat berilmeýärmi ýa-da aýal gyzlaryň iş mümkinçiligi göz tutulan puwdaklar barmy? Aýal gyzlaryň mümkinçilikleri barada görüňetsek, gyz şagalar 1-nji synpdan 5-nji synpa çenli mektebe gidip bilýärler. Emma ondan soň okumagy, bilim almagy ruhsat berilmeýär. Aýal gyzlaryň wezipe eýlemegine ýol berilmeýär. Olar ne mektebe gatnap bilýärler, ne de ýokary okuwçylaryna gatnap bilýärler. Öňkü hökümet döwründe türkmen aýallary döwlet işgärleri bilen bir ýerde işläp bilýärdiler. Olaryň köpüsi işlerinden boşadyldy. İşlerinden boşadylmadyklary hem iş ýerlerine baryp bilmeýär. Ýöne olaryň hak hukuklary döwlet tarapyndan tölenýär. Bilişimiz ýaly Talibanyň häkimete gelmeginden soňra ýurtda media azatlygy çäklendirildi we bu ýagdaýy alada bildirildi. Häzirki wagtda nähili media ferişteleri nähili iş alyp barýar, media azatlygy nähili çäklendirilýär? Öňler hakykat azy bolsa-da aýdyp bolýardy. Häzir jurnalistler azy hakykaty aýdyp bilmeýärler. Hakykatyň azy tarapyny aýdyp bilmeýärler. Media işgärleri hakykaty aýdyp berseler, olar dürli kynçylyklar bilen ýüzüňe bolup başlaýarlar. Taliban topary häkimete geçelibäri mediada çap edilen maglumatlar, videolar we ses ýazgylary dikkat bilen barlanýar. Häkimetler tarapyndan fin edilýär. Media işgärleri döwlete garşy işleýärmi ýa-da biziň alyp barýan işlerimizi gollaýarmy diýip olar dikkat bilen ýerleýärler. Media işgärleri häkimetleriň garşysynda çykyş etseler, olara kynçylyk töredilýär. Her wagtda habarçylaryň arasynda tutsak astynda ýatan adamlar hem kän. Esasan hem vilayetlerde bu ýagdaý şeýle. Tutsak astyndaky habarçylaryň sany 10-20den köp bolsa gerek. Olar azy hem bolsa hakykaty aýdypdyrlar.
şeýdip hem öz durmuşlaryny howp awanlarypdyrlar. Rodumlar gepleşimde gatnaşyp beren gurulmagy üçin köp sag bolun. Minnetdar. Siz hem sag bolun.